Salam hormatly adamlar. Garaşlyk baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Fransa Respublikasynyň adatdan daşary dowlat ýerleşigçisi Hanym Isabel Gineli kabul etdi. Diplomat türkmen liderini ananç hatyny gowşurdy. Ilçi wagtap kabul eden üçin hoşalygyny bildirip, Fransiýanyň prezidentiniň garaşdy beýtarap Türkmenistan bilen diýip bolan dostluk ýörelgilerini hemde öýdary beýiklik hyzmatdaşlygy berkitmäge berilýän uly ähmiýetini nygtaýan mehirli sözlerini beýan etdi. Döwlet başlarymyza diplomati jogapkärlik wezipä bellenmegi bilen gutlap, dostlukly ýurdun ýol başlygyna iň gowy arzuwlaryny aýtdy. Öýdeginde Türkmenistanyň din hukuklyk ananşmak hemde öýdary beýiklik esasy gurulýan döwletary hyzmatdaşlygyny hemme tarap bilen pogtrandyrmaga aýratyn üns berýänligi bellendi. Biziň ýurdumyzyň oňyn bir taraplyk paragatçylyk öýjülük hemde giň halkara hyzmatdaşlyk ýörelgilerine esaslanýan daşar siýasat uguruny ýygyderli durumşa geçirip, Fransiýa bilen iki taraplaryň şonuň ýaly köp uğurlu görnüşde şol sany Ýewropa Birleşigi bilen ýola goýulan netijeli gatnaşyklaryň çäklerini hyzmatdaşlyk öýtürmäge çalşýanlygy bellendi. Hormatly prezidentimiz we Fransiýanyň dowluk täýärli wekili Türkmen Fransuz hyzmatdaşlygynyň şu günki ýagdaý we geljegi barada öýdary gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalaryň barşyna taraplaryň iki ýurdun döwlet öýtüşiniň ilertilýän ugurlaryna kybap gelýän netijeli gatnaşyklary köp ugurlar boýunça öýtürmäge gyzyklanma bildirýänliklerini kanagatlanma bilen bellediler. Ilçi köp ýyllyk hyzmatdaşlygyň netijeli käýfiýetini hemde onu öýtürmek üçin bar bolan ägirt uly kuwaty bellep, munyň hormatly prezidentimiziň Ýewropa ýurtlary bilen dowly meçhurly hyzmatdaşlyk öýtürmäge berýän netijeli siýasaty esasyna mümkin bolanyny belledi. Türkmen lideriniň siýasy, ykdysady we medeni gatnaşyklary ýola goýmaga gönükdirilen başlangyçlary soňky ýyllarda ýüreýän köp ulgamlarda durumşa geçirilýän köp sanly mühim bilelikdäki taslamaryň üstünlikli bolmagyny kesgitledi. Türkmenistan bilen ýurdumyzy durumjy ykdysat taýdan öýtürmegiň maksatnamalaryny üstünlikli amala aşyrmaga işin gatnaşýan ýeri Fransuz kompaniýalarynyň arasynda ýola goýulan netijeli gatnaşyklar aýdyň mysal hökümine nagdaldy. Söhbetdeşler iki ýurdun döwletary gatnaşyklaryny ýygyderli öýtürmegi öýdary maksat edinýänliklerini tasdiklap, mundan meýlekde hyzmatdaşlyk etmegiň ilertilýän ugurlaryny kesgitlediler. Esasy ugurlar hökümine ýalňyz energetik ulgamy, töwda ykdysady pudagy, ara gatnaşyk, ekologiýa, suw hojalygy, şäher gurulşy hemde ençeme beýlik ugurlar görkezildi. Alymda medeniýetde, bilimde, saglyk goraýşda, sport hemde siýasatçylyk ulgamlaryna gatnaşyklary işin öýtürmegiň we hemme taraplaryn giňeltmegiň mümkindigi bellenildi. Bu ulgamlaryň öýtürmegi dünýäniň islenlik ýurdunyň depkindi öýtüşiniň aýrylmaz ýagdaýy bolup durýar. Fransuz tarapy Halkara Ahalteka Açylyk Assosiasiýasy hemde Halkara Türkmen Alaba Aýtları Assosiasiýasy bilen gatnaşyklaryň ýola goýulmagyna we ady rawayaty öwrülen türkmen bedewlerini hemde türkmen alabaýlaryny köpertmekde we wagt etmekde has ýakyn gatnaşyklaryň ýola goýulmagyna aýratyn gyzyklanma bildirdi. 2021-nji ýylyň hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça paragatçylyk we ananşmak geri diýilip ygran edilmegi bilen baglykda geçiriljek çäreler we bilelikdäki işler aýratyn aralyk maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiz hemde Fransiýanyň adatdan naşar we dowluk täýärli elçisi şu ýylyň iýun aýyna geçirilen siýasy geňeşmeleriň netijeli käýfiýetini bellep, has uly isleg hemde öýdary gyzyklanma bildirilýän ugurlary ýüze çykarmaga mümkinçilik berýän şeýle iki taraplaryň duşuklary we gepleşikleri ýygyderli geçirmegiň dirurdugyna üns çekdiler. Ilçi duşmagy wagt tapanlygy hemde Fransiýanyň Türkmenistanaky diplomatik wekilhanasynyň başdan hökümine işlerine üstünlikleri arzu edeni üçin hormatly prezidentimize ýene de bir gezek hoşallyk bildirip, öýe tarapyndan diýip bolan hyzmatdaşlygy hemme taraplaryn giňeltmäge tarap alynan ugry dowam etmek bilen hoşnýetli gatnaşyklary depkinli öýtürmäge ýardam bermek üçin ähli tagallarlaryny gaýgyrmajakdygyna hormatly prezidentimize anandyrdy. Duşukdan soň ilçi habarçylarymyza şeýle gurulma berdi. Bonjour à tous. Je suis le nouvel ambassadeur. Men Fransiýanyň Türkmenistanyna adatdan daşary we dowluk täýärli elçisi hökümine täze bellendim. Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidenti bilen bolan duşuşygymyzda men ananç hatyny gowşurdym. Biz iki ýurdun gatnaşyklaryny mundan meýlegem ösdürmäge degişli bir näçe meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Türkmenistanyň we Fransiýanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy hasy kämilleşdirmek boýunça Türkmenistanyň prezidenti bir näçe tekliplerini aýtdy. Şeýle hem biz Türkmenistanyň we Fransiýanyň arasynda siýasy, ykdysady we medeni ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk etmegiň meseleleriniň üstünde durup geçdik.
Duşşukda siyasi uğurlar boýunça pikir alşmak bilen 2021-nji ýylyň Türkmenistanyň başlangyjy bilen parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip eglan edilenligi bellenildi. Şunun bilen baglanşykly geçiriljek çäreler we ýerine ýetiriljek işler barada aýdyldy. Medeni meseleler babatda pikir alşanmada Türkmenistanda halkara ahal-teke atçylyk assosiasiýasynyň üstünlükli hereket edýänligini hemde Halkara Türkmen Alabay Itleri Assosiasiýasynyň döredilýändigini belläp geçmek bilen olaň Fransiyadaky assosiasiýalar bilen gatnaşyklaryny ýola goýmagy, şu işlere uly gyzyklanma bildirilýändigi barada aýtdym. Bu ugurda iş alyp barmakda men ilçi hökmünni, ähli tagallalamy gaýgyrmajakdygymy ynandyrdym. Merci à vous. Namurda hormatly prezidentimizin adyna gelen hat bilen tanşediyat onu şeýle diýilýär. Onuň al hedireti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, biziň ýurtlarymyzyň arasyna gatnaşyklar gollamak we berkitmek isleginden ugralmak bilen siziň al hediretiňiziň ýanyna hormatly legionuň kavaleri hemen bitiren hyzmatlar üçin Milli Ordeniň serkerdesi hanym Isabel Gineli Fransa Respublikasynyň Türkmenistana adatdan daşary dowlat ýerli ilçi hökmüne bellemek kararyna geldim. Onu kabul etmeňizi hem men adamdan size ýetirjek ähli sözlerine inanmaňyzy haýyş edýän. Pursatdan peýdalanyp, size bolan tüý sürekden hormatym hem dostlugym barada inanyrmalarmy beýan edýän. Emmanuel Macron, Fransa Respublikasynyň prezidenti. Mälum şeýle şoňlary ýurdumyzyň paýtaçylary ardyly pillahana ýetmek ugruna gaýratly zähmet çekerler. Balkan welaýatynyň zähmet söýür paýtaçylarym ýyl boýy ihlas siňdirip ýetişdirilen agaltynyň ýeki öwtünam riýayet bilen ýygnap almak ugruna netijeli işleri ýerine ýetirýärler. Türkmenistan bir taraplyň mekaniýalyň sahawatly güýsbasynyň gyzyglandy we medeni häzirki paýta ýygyny mösümini ýokary zähmet görkezýän gazanýany Balkan welaýatynyň zähmet söýür paýtaçylary şu günleri hasam joşgunly işläp, baky taraplamyň şöhratly 25 ýyllyk bayramynyň ajaýyp wakalary, taryhy ähmiýeti tutumlary besenýän ýylyny munasip sowgatly garşy almagy maksadynýadyr. Şöyle goçaň bol kememe bitkinli hasyny kemale ýetirme başaran Balkanda bagdaýxanlar büýük gymmatlyknyň hasyny ýygnap almakly mösümiň ilkinji günlerine başlap guramaçylykly ýola goýmak başardylar. Bu jogapkärli iş howaň häzirki amatly günlerine goşamaýan diýip günlerde alınıp barlýar. Hormatly prezident bilen daşary ýurtlardan satyn alyp beren kuwatly paýta ýygy kombaýnlaryna erkedýän tejribeli mehanizatorlar geje gününiň dowamyny bökdünşiz işläp, mösümiň agresiýny möhretdi, hemem talabalar geçirilmegine öz munasip goşuntlaryny goşýarlar. Ýöri tödöredilen etsenik taýdan hyzmat etýän toparlarym elmedämi iş üstünde bolup bökdünşigiň ýüze çykmadan adanýarlar. Sevtiň toprak howa şertleri nazarda tutulyp ekrany gowaşy tohumlaryny kemale ýetirilen aňyrsyny gözetmeýän meýdanlarda ak patrak bolup açylyp oturan paýtaly hanalary Finlandyňda bolsa göwnüň oturulýar. Parasatly döwlet başçymyzyň şu ýylyň paýta ýygymynyň öňü serasynda daşary ýurtlardan satyn alyp beren John Deere 99 70 kysymly ýokary öňürjilikli täze kombaýnlary Balkanly hasıl satlarynyň ygtybarly dayanjyny öwrüp, bereketli paýta meýdanlaryna hasıly tiz hemem zaýasyz arasy ýygnap almakla ýardam berýär. Ýerine aýsak ýokary öňürjilikli, iň bir kämil enjamlar öňçülen senikalary netijeli peýdalanmak, owy hojalyk budagyny üstünlikli amala aşyrlayan özgörtmelere oňun täsirini ýetirýär. Gahrmanlar hyzamydan daşary ýurtlaryň meşhur kampaniýalaryny ýa-da satyn alyp berýän owy hojalyk senikalardyr gurallary bolsa, Balkanly hasyl satlaryna täze zähmet ýeňişlerini ruhlandyrýar. Welaýatyň ekin dolanşygyny näki meýdanlarda işledilýän John Deere kombaýnlary ýerli toprak howa şertlerini doly laýyk gelýänligi bilen tapawlanýar. Täze teknikadan her bireme mehanizatorlaryň juda amatly şertlerde ýokary öňürjilikli zähmet çekmeklerini üçin edýär. Şeýle-de täze kombaýnlary daşky uşagy goramak boýunça dünýäki ýylgyňlaryny doly laýyk gelmek bilen ýeňil dolandyrylýar. Ödem teknikanyň ähli işine sanly telematik ulgamda elektron enjamlar arkaly gözlemçilik edilýär. Bulan hemmetem döwletli diýarymyzyň ähli sebäplerini bolşýaly Balkan welaýatynyň owy hojalykçylarynyň hem zähmet öňürjiliginiň artmany giň mümkinçilikler döredýär. Hemem ýokary hasyl almagy şertlenýär. Bu bolsa hormatly prezident bilen milli ykdysadyýetimiň owy sanagat toplumynyň işgärleriniň öňüne goýan wezipelerini ýerine ýetirmegine oňun şertler döredýär. Şeýle ajaýyp mümkinçilikleri eýe bolan kuwatly kombaýnlary erkedýän Balkanly mehanizatorlaryň paýta ýygymy döwrüne bitirýän işleriniň jemlerem wagtly jemlenip, has öňe saýlananlar welaýatyň kemem etraplaryny jemgyçilik guramalar tarapyndan sowgatlar bilen hem seýlanlap durulýar.
Balkan ulayet häkimligi, ulayet medeniyet müdürlügi hemme jemgyçilik guramalar tarapyndan paxtaçylaryň arasyna gurulýan medeni köpçülik çäreleri bolsa, bay manym adamyny eýe bolup, juda täsir bilen tapawtlanýar. Medeniyet hemme sunuly saatlarynyň edid watarmady, gahrman arkadamyň dünýä nusgulyk beýik işlerini, baky taraplamady, şanly seneleri, owugjylyk toplumyndaky ilhalar, beýik özgörtmeleri, ruh bilen durmuşmady, zähmet söýür daýhandamyzy wasp edip ýerine ýetiren aýdym saatlaram paxtaçylara şatlyk paýlady. Jemgyçilik guramalar tarapyndan kärençilen, kambaynçylan, awtolog sürüjülen, paxta ýygmyna gatnaşyjylaryň arasynda ýaýbangylaryny bäsleşikleri, olary has beren sepketleri ruhlanýar. Şeýle meýdan düşürglerini günorta hareket etmesi mahalynda möhüm gatnaşýanlaryň ýurdumyzdaky täzelikler bilen öz wagtyna tanışmaklaryna da mümkinçilikler dördülýär. Şu günlerde bolsa gulaýatyň ustat bagdaýhandary paxtaň bol hasyllygyna watan harmana taşyrmak bilen şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna zähmet çekýärler. Baky taraplamyň şanly 20 ýyllyk bayramyny munasib zähmet sowgatly garşylamak maksat edilýän Balkanly paxtaçylary şu günleri iş tepkinlerini barha ýokulanýarlar. Olary halar zähmet çekmäge dördüp beren taýytsız mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyda alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzyň ähli ugurlardaky üstünlikleri hormatly prezidentimiziň eýil-ýurt bähidine gönükdirilen özgörtmeleri bilen berk baglanşyklydyr. Dürli ugurlara başlanyp geçirilen maslahatlarda watanymyzyň ösüşleri giňden beýan edilýär. Türkmenistanyň mejlisiniň jemgyçilik guramalarynyň bilim ministrliginiň guramagyna Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaş institutyna geçirilen maslahat işiň häsiýeti betlendi. Çykyş edenler hormatly arkadaşymyzyň ýollaşylygyny geçirilen halk maslahatynyň mejlisinde Türkmen halkynyň esretli durmuşda ýaşamak üçin kabul edilen sözgötleň uly ähmiýetiniň bardygyny bellediler. Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaşylar giýerine kakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň kabul edilmeginiň mehriban arkadaşymyzyň başlangyjy boýunça ýaýbanlandyrylan özgörtmeler demokratik ýörelgelere hil taýdan täze itergi berip, watanymyzyň şöhratly taryhyna mühim sahypa bolup ýazylandygy aýratyn bellenildi. Türkmen Döwlet Mali Institutyna jemgyçilik guramalary bilen bilelikde geçirilen matlagat, hormatly arkadaşymyzyň konstitusiýon özgörtmeleri, demokratik özgörtmeleriň hukuk esaslary diýilip atlandyryldy. Şeýle matlagat Balkan ulayet Balkanawa şäher kadiýetleri tarapyndan geçirildi. Gahrman arkadaşymyzyň öz halkyna sowgat eden Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopedik kitabynyň 12-nji tomu bilen Türkmen Döwlet Bedenteri Sport Halkara gatnaşyklary Energetika Institutyna, Milli howpsuzlyk, harby, Ferhed institutlaryna, İçeri işler ministrliginiň institutyna, şeýle-de İçeri işler ministrliginiň Mälkuly Berdimuhammedow adynaky 10-nji harby bölüminde Türkmenistanyň döwlet gümrük gullygyna, Adalet ministrligine, ýokary kadiýetde Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullygyna, ýokunç keteller merkezleri müdiriýetine, halkara saglyk merkezleri müdiriýetine tanışdyryş dabarasy geçirildi. Matlagatlarda mertebesi belent prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik kitabynyň nowatdaky tomynyň sahypalaryna 120 sany öň öwrenilmedik ösümliklere giňişleýän maglumat berilendigi, her bir öwrenilýän dermanlyk ösümliginiň türkmençe, latinçe, rusça atlarynyň görkezlendigi, kitabyň nowatdaky sanynyň neşir edilmegi, tebigatymyzyň bize eçilen hayran galarja derman otlaryny näsaglary bejermekde, keselleriň öňüni almakda gymmatly ilmi çeşme bolup hyzmat etjekdigi. Bu neşiriň gahrman arkadaşymyzyň türkmen halkyna peşkeş beren özdoşly sowgatlygy barada giňişleýin durup geçdiler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mehriban arkadaşymyzyň öz halkyna peşkeş beren kitaplary hemmeler üçin iň esasy hemde ygtybarly ilmi çeşme, olaň durmuşynda okuwlaryna iň ardyly ýol ýörelgeti, edep terbiýeti we nusgulyk mektep bolup hyzmat etýär. Matlagada gatnaşyjylar gahrman arkadaşymyza hoşallyklaryny bildirdiler. Hemem belent mertebeli prezidentimize türkmen halkyna sowgat berýän kitaplarynyň höwrüniň köp, galamynyň ýetip bolmagyny arzu etdiler. Türkmenistanyň mejlisiniň Dinler Birleşiginiň merkezi geňişiniň bilelikde guramoklaryny berkarar döwletiň bagtyarlyk döwri we dinanyň jemgyýetdäki orny atly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň her bir ene dinany goýan uly hormaty hakynda uly buýsunç bilen bellep geçdiler. Şeýle-de türkmen dinanlarynyň jemgyýetdäki tutýan orny, maşgala mukaddesligi, olaň halal zähmetleri hakynda da durulup geçirildi. Çykyşlarda ene mamulalarymyzyň öz asylly ahlak gymmatlyklaryny, halal
ýaly zähmet çekmegi, edep terbiýany, milli dep desturlarymyzy bize miras galdyranlyklary we bu asylly mirasy aýuly saklamak, ony geljek nesle geçirmek gelin gyýlarymyzyň borjudygy barada çykyş etdiler. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne beýik maksatlar nazarlap, önemli öňe barýan türkmen halky giň gerimli özgörtmeler amal aşyrýar. Gahrman arkadagymyzyň parasatly baş tutanlygynda ýurdumyzda ähli ulgamlarda uly ösüşler gazanylýar. Baky bir taraplamyzyň 25 ýyllyk toýuna barýan her bir günlerimiz toýlary beýlenýär. Maslagata gatnaşylar watanymyzyň rowaşlyklary ýoly bilen hasam eşretli günleri alyp barýanyň üçin gahrman arkadagymyzyň adyna alkyşly sözlerini beýan etdiler. Döwlet Mämet Azad adyna Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna daşary ýurt dillerini okutmaň usuliýeti boýunça magistraturada okuyan dinleýijiler onlaýn sapaklary guramagyň sany bilmen gazananlaryny dilleri öwretmek sapaklaryny dowly we netijeler ornaşdyrmagyň usuliýeti boýunça onlaýn arkaly görkezme sapa geçirildi. Bu sapagy Türkmen Döwlet Maliýe, Türkmen Owakyjylyk Institutynyň, Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetining Bekisi Täkfadyna Mugallimçilik Mekdebiniň daşary ýurt dilleri mugallimleri gatnaşdylar. Türkmenistan Oğuzhan adynaky Injinier Tehnologiýalary Uniwersitetining Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Instituty bilen geçiren onlaýn sapagy ýokary netijelere beslendi. Türkmenistanyň Injinier Tehnika we Uly Kommunikasiýalar Institutynyň Demir ýol uluglary fakultetiniň talipleriniň häzirki zaman görkezme tejribe synagy enjamlaryna geçirgen okuwlary netijeli tarapdan häsiýetlenýär. Türkmen Döwlet Binaýarlyk Guruluşyk Institutyna geçirilen maslahat wagt nesihat bilen bagly boldy. Döwrümiziň derwayt meseleleri maslahatyň esasyny düzdi. Şeýle maslahat Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna da geçirildi. Aşgabat şäheriniň zenanlary gurulmasynyň geçiren çäresi işçiň häsiýete beslendi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň ilkinji zenanlary gurulmasynyň gurulmagyna geçirilen wagt nesihat arasaçylyk we saglyk diýilip atlandyryldy. Halkara Türkmen Alawa Itleri Assosiasiýasynyň we Fransanyň Merkezi Kinologiýa Jemgyýetiniň wekilleriniň onlaýn duşy geçirildi. Oň başyna hyzmatdaşlygyň meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Ýurdumyzda alawaýlaryň tohum arasalygyny saklap galmak boýunça toplumlaryň işler alınıp barýar. Kinologik işiň we içnaslygyň döwrüp ugry kemaly getirilýär. Fransuz tarapy Türkmenistan taýlaryna ýokary baha berdi. Hemem köp ugurly gatnaşyklary gyzyklanma bildirdi. Şu jäkden iki ýurdun kinologik ulgamlyk hünärmenleriniň özara saparlaryny guramak barada ylalaş gazanyldy. Hadar Derýäýew adynaky Mugallimçilik Mekdebinde de milli miras sagdyn durmuş ýürülgüläriniň hazynasydyr adly wagt nesihat maslahaty geçirildi. Türkmen Demir Ýolları Agentliginiň idara binasyny Gazaqstan Demir Ýoly milli kompaniýasynyň Türkmenistanaky wekilhanasynyň ýol başçysynyň hem Gazaqstan Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan daşary we dowlat täýärli ilçisiniň gatnaşmagyny wiza aratlyş arkaly geçirilen maslahatyň barşynda dowlat taryhy hem Seyit Ähmetli ulug üstaşyr geçileglerini işleňleşdirmek iler tutulýan meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Dowuşykda hökümet ara ýalyşyklaryny durmuşa geçirmek, üstaşyr ulugymyny geljekde hyzmatdaşlyk etmek barada pikir alşyldy. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne döwlet başlanmagyň ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik gollamak we ösürmek barada kabul edýän kararlar netijesinde Ahal welaýatynyň çarkynjyny gurulyp ulanmagy berilýän önümçilik kärhanalaryň döwletimiziň ykdysady kuwatyny pogtulandyrmagy, täze iş orunlarynyň döremegine uly ýardam edýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň Beherden etranyň çägine ýerleşen gazy beton önümlerini öndürýän ukyply kärdişler, hususy kärhanasam aýdyň misallar. Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň Garagyn owasynyň çägine bina edilen ukyply kärdeşler hususy kärhanasynyň gaz beton önümlerini öndürýän kärhanasy hormatly prezidentimiziň kabul eden kararyna laýyklykda bina edilip, bu kärhananyň umumy tutýan meýdany 25 hektara barabardyryp, ýylda 70 000 tonna goru gurulşy garyly ölümlerini we 180 000 kub metr gaz beton öndürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada iň kämil tehnologik enjamlar oturdulan. Kärhana çäge ýuwulýan goru gurulşy garyny önürýän, gaz beton önümlerini önürýän, dik degirmen we hek önürýän bölümlerden ibaretdirip, goru gurulşy garynlaryny önürýän hemem gaz beton bloklaryny önürýän bölümlerde çygmal hökmüne sement, kwarts çägesi, wölün gips daşy, sönmedik hek we alümin ulanylýar. Çygmalyň aglaby bölegi öz döwletimizde önürýän önümlerden ibaretdirip, ukyply kärdeşler hususy kärhanasynyň dik degirmen bölümini önümçilikde ulanylýan hek daşy we gips belli bir ölçegde uwelýär.
Kärhanada dürli ölçeklerdäki gaz beton önümleri önürilip, olar yurtmyzda giňerimde ýaýwanlandyrylan gurulşyk meýdançalaryna ýygyderli getirilýär. Bu kärhanada önürilen gurulşyk önümleriniň belli bir möçüri ekspert edilýär. Bulardan başga gaz beton bloklar üçin yelim, keramika plitalar üçin yelim, daşky guruntlama goru gurulşyk garynysy, içki guruntlama goru gurulşyk garynysy, içki inçi goru gurulşyk garynysy şeýlede sepleri doldurýan garyny ýaly gurulşyk puda üçin zerur önümlüň bir neçesi halkymda amatly bahalardan ýetirilýär. Bu ýerde 150 adamyň işlemekler üçin iş orny döredlendirip, kärhanyň agzybir işgärleri şeýle kärhanany gurduryp beren üçin milli liderimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykysady taýdan ösürmek maksatnamasyna ýurdumyzyň elatini öz topragymyzda önürilen azyk önümleri bilen ygtybarly öpüşün etmekler tutulýan wezipeleň birdir. Soňky ýyllarda bu babatda gowunurçy işleň durmuşa geçirilýändigini hem şoğly netijelen gazanylýanyny bellemek möhümdir. Şunu milli daýhançylyk tejribeleri ilmiň soňky gazananlary bilen salaşykly tutuşdurylýar. Bu bolsa gözüňde tutulýan maksatlaryň hasyly bolmagyny öpüşün edýär. Bu babatda Daş uzulaytına durmuşa geçirilýän işler ýürüýte belinmäge münasipdir. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň baş maksatlarynyň biri hökmünde ýurdumyzyň elatini öz topragymyzda öndürilýän azyk önümleri bilen ygtybarly öpüşün etmek, şol önümleň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak wezipeleri öňe sürildi. Zähmeti guramagyň we oňa hak tölemegiň, ýerleri uzak möhletliğin kärenesine bermegiň, ýer eýeleri üçin oňut iş şertleriniň döredilmeginiň netijesinde bu puduq öz ötüşiniň täze belentliklerine çykýar. Şunu buğdoýyň, paýtanyň, gök we bakça ekinleriniň şalynyň öndürilýän möçürleri ýygyder. Munyň özi güneşli diýerimizde azyk bolşuluny öpüşün etmekde möhüm ädimlerdir. Şunuň ýalym o wetena toplumyny öndürilýän önümleň daşary ýurtlary goý berilýän möçürleriň barha artýanyny gowundurýar. Yer eýelerini işlemege, ýokary netijeleri gazanmagy, halal baýamagyň mümkinçiliklerini döredilmegi, owa ýerlerine işleň salaşykly hemem netijeli gurulmagyny öpüşün edýär. Bu işlere ýurdumyzyň senagçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary bolup durýan eşewr adamlaryň aýratyn işçilik bilen gatnaşýanyklaryny bellemek möhümdir. Döwlet tapşyryklaryny gözüňde tutulýan ekinlerden başga da köp görünüşli azyklyk ekinleň ekilmegi, olardan bol hasylyň alynmagy, mähriban arkadagymyzyň yer eýeleri üçin döredýän mümkinçilikler birdir. Häzir daş uzulaytyny kunji ekinni ekmek we onuň bol hasyl almak boýunça belli bir tejribeler toplanyldy. Halkymyzyň gadymy ekinleriniň biri bolan kunji hem azyklyk hem mallar üçin ýokumly iýmet bolýan önümleri öndürmekde üreýän ähmiýetlidir. Kunji ýerki möhletlerde de, aralyk möhletlerde de, giçki möhletlerde de ekilýär. Renk boýunça üç görünüşli bolýan bu kösükli ekin dermanlyk häsiýeti boýunça da aýratyn tapawutlanýar. Şeýlede ol ilmi maglumatlara görä iň bereketli, bol hasyl eçilýän ekin birdir. Kunjynyň düzümine 45-50 götürme goly ýokary hilli ýag bolýar. Ol düzümine holesteriniň az mukdarda bolýany üçin berhez ýaglarynyň düzümine gerýär. Kunjy ýagy we oň goşulmagy bilen taýýarlanýan melhemler halk lukmançylygyny meşhurdur. Ol aşgadan 10 barmak içege öt halta ýürek damar kesellerine peýdaly melhem hökmünde ulanylýar. Bu barada hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikler adly ensiklopedik kitabyny nyklyp belenilýär. Kunjy ekiniň hasyly azyk tenagyty önümçiligine de giňden peýdalanylýar. Ol çörek we çörek önümlerini öz bolşly tagam berýär. Dürli şeýreli naz-nagmatlara da goşulýar. Kunjydan süýji tagamly önümleriniň öndürilýändigini bellemek gerek. Çünki kunjy dermanlyk häsiýeti ýokary bolan ekinleň birdir. Şunuň bilen bir wagtda oň gaýtadan işlemekden emele gelýän galynlary mallar üçin ýokumly iýimdir. Kunjy geçmişde hem häzirki wagtda belli bir derejede düýeler bilen işledilýän jowazlarda gaýtadan işlenilýär we ýokary hilli kunjy ýagy öndürilýär. Häzir ösümlik ýag kärhanalarına da kunjyny gaýtadan işlemägiň mümkinçilikleri döredildi. Bu ekiniň bol hasylyny öndürmek başarýan yer eýeleri daş uzulaytyk ekli etraplaryna da bar. Şu günleri welaýetde hususy eýetçilikdäki yerlerde kunjy hasylyny ýygnamak işlerine de gurumçylykly ýerseldi. Häzir welaýetyň durly yerlerine oň bol hasylyny ýygnaýan hem milli görülgeler arkaly gaýtadan işleýän eşewr adamlaryň az däldigini bellemek gerek. Munyň özi kunjy ýagynyň öndürüşini artdyrmagy, şeýlede kunjary önümleriniň ilaty ýetirilmegine ähmiýetlidir. Dermanlyk häsiýeti hem otymlyk mümkinçilikler bilen aýratyn tapawutlanýan kunjydan bereketli hasyl alýan yer eýeleri welaýetde barha artýar. Olar ödüredip berýän giň mümkinçilikler üçin mähriban arkadagymda tüýsürekden alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.
Häzirki günlerde geçirilýän ýarışlar türkmen türgünleriniň tejribesiniň artmagyna ýardam edýär. Ýokary gurumçylygy eýe bolýan sport bäsleşikleri milli we halkara oýunlara taýýarlygyň öz bolşy tapgarydyr. Magtumulada Naqy Türkmen Döwlet Üniversitetine Biýokory mekdebinden topar bilen Owa Hoçuluk Üniversitetiniň voleybolçylarynyň arasynda ýollaşyk duşuşy geçirli. Jogapkärli duşuşda ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipä öwrülmegi ýaşlaryň çekileşlik häsiýetini üpçün edýär. Talipleriň arasyndaky ýaşlar hünärmenlerde uly gyzyklanma döretdi. Oýunlar ussatlary ýüze çykarmagy mümkinçilik berýär. Duşuşlaryň her biri tälimçileriň üns merkezinde boldy. Voleybolçylaryň maksady her bir oýunda ýeňiş gazanmakdan ibaretdir. Ihlas, erjellik belen sekbetleriň başlangyjydyr. Şikayetlerin voleybolçylara mahsus bolmagy gowondyryjydyr. Öz boşy taýýarlygy öwrülýän duşuşlar milli ýygnymyň düzümi üçin täze oýunçylary kesgitlemäge ýardam eder. Halkara Tnaşyklary Institutynyň halkara insan perwer alymlary we Ösüç Üniversitetiniň duşuşgam gyzykly häsiýeti bilen tapatlandy. Şowly çykşetmek toporlar üçin zerur bolupdyr. Bu ýagdaý her bir duşuşyň gyzykly häsiýeti beslenmegini üpçün edýär. Oýunlar türkmen voleybolçylarynyň ussaatlarynyň kemaly gelýänini görkezýär. Ýaşda ýokary netijeleri gazanmak boýunça tejribeleriň öwrünilmegi aýratyn bellälikdir. Ol ýeňse tarap öz boşly badalgadyr. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar teatraty baş müdürlüğiniň geçiren ýaşlaryna öýdara duşuklary ularyň berli. Ýurdumyň sport we ýaşlar teatraty ministrliginiň meýnamy tesasyna gurulýan ýaşlar üstünliklere beslenýär. Halkyň awadançylygy oň durmuş derejesini ýygydarly ýokarlanmak, beden we ruh taýdan sagdan, berk bedenni, anpaýhastadan ösen ýaş nesli kemaly getirmek baradaky arada Türkmenistany döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm ugur derejesine çykarly. Hormat prezidentimiň başlangyjy bilen köpçülikliň beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdan durmuş ýolgyny kemaly getirmek boýunça çäýerler milli taglime urly. Beden terbiýe we sport bilen ýygydarly meşgul bolmak saglygy oňun täsir etmek bilen adamda tutan ýerligi, maksady okunlygy we zähmetli ýolgy terbiýelýär, dürüjlik kuwatyny artdyrýar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherini şu gün 14-nji oktýarda saat 20-den 15-nji oktýarda saat 20-çe boljak habarda Türkmenistanyň hawa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayatyna azken bulutly hawa bolup, bu nordan telesi kuntu 9-14 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 10-15 gradus gündüzüne 23-28 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyna az bulutly hawa bolup, bu nordan telesi kuntu 7-12 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 7-10 gradus gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Mara vilayatyna az bulutly hawa bolup, deňňaz nordan telesi kuntu 7-12 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 5-10 gradus gündüzüne 19-24 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyna az bulutly hawa bolup, deňňaz nordan telesi kuntu 8-13 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 4-9 gradus gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Daşyň vilayatyna az bulutly hawa bolup, deňňaz nordan telesi kuntu 8-13 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 3-8 gradus gündüzüne 19-24 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup, bu nordan telesi kuntu 8-10 metr eken şemal ösür. Hawa gecesine 9-11 gradus gündüzüne 22-24 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça oktýabr aýynyň 15-nde magnetik hadisasynyň dornukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar.
Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň mölçeriniň kadadan 13 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňysy täsirleriniň öňüni almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzümleri berk berja etseňiz, ýylyň islenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşler wetlenýär. Ähli ötüşlüň ödeninde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.